Beyik Rus şahyr Aleksandr Sergeyevich Pushkin'in "Ya vas lübil" goşgysynyň türkmen diline bir näçe terjimesi edilen. Ýöne men bolsa biziň beýik meşhur şahyrymyz Ata Tajanow tarapyndan ýerine terjimesini hasam gowy görýän. Häzir bolsa men size şonuň originalyny hem-de terjimesini okap berem. Я вас любил, любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томил. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог, любимый, быть другим. Мен tede söýýärdim, belki-de söýgim üçin däldir ýüregimde henizgem. Ýöne ynçylmasyn indi ol duýgym. Sizi gamda goýmak, islamok bu dem. Men sizi söýýärdim umidsiz, sessiz, käy aýdanyp, käte gaganyp çyda. Men sizi söýýärdim ýürekden, hergiz, şeýle aşka sizi ýetirsin Huda.